Serdar Berdimuhamedov hakimiyete geçenden sonra Türkmen aktivistlerin maşgalalarına basışlar ve izarlamalar hali şimdi devam edip geliyor. Türkmenistan'da aktivistlerin maşgalalarına basış etmek bilen Türkmen hakimiyeti aktivizm bilen gızıklanan raýatları korku astında saklamalı isleýär. Daşary ýurtda ýaşaýan 3 sany migrantın habar bermegine göre Türkmenistan hakimiyeti tarapyndan olaryň garyndaşlary izarlanylýar. İzarlanmalaryň sebäbi ýaş yetkinjeklerin internet ulgamynda Türkmen rejimi hakda geçirilen söhbetdeşliklere aktiv gatnaşmagy bolup durýar. 2019-njy ýyldan bäri Türkiye devletinde aşpez olup işlep yören 35 yaşlı Merdan İlyasowyň ejesi we kakasy hökümet tarapyndan soraga çağırylýar. İnsan hakları barada Türkmen Helsinki gaznasyna Merdan İlyasow şeýle gurrun berdi. Meniň ejem we kakam erkek doğanım bilen Mara welaýatynyň Bayramaly şäherinde ýaşaýarlar. Ejemiň we kakamyň soraga çağırylmasyndan öňünçe bir näçe natanış adam öýe geldiler. 5 noýabrda bolsa 4 san hökümet silavikleri ejemi ve kakamı näbelli ýere alyp gitdiler. Häli häzire çelli olaryň ýerde saklanýandygyndan habarym ýok. Ağam bilen telefon arkaly gürleşenimde ejem bilen kakamı bir zat bolsa sebäpkär sensiň diýdi. Türkmen hökümeti meniň internet ulgamynda bolan aktivistleriň chatlaryna girmezligimi, şahsy pikirimi ýazmazlygymy, şeýle hem Türkmen rejimini tankit etmezligimi ejemden we kakamdan talap edýärler. Ejem bana bu hareketlerimden yüz öwürmegimi talap edip yazdı. Ol yazılan sözler ejemiň öz sözleri däl de, hökümet işgärleri mecbur edip yazdıranny bilýärni. Sebäbi hiç mahal ejemiň ulanmayan sözleri yazılan, hatta şol sözleriň dolu manysyny ejem bilenok we düşünmeýär. Takminan oktyabr aýynyň 20'leri töweregi. Ýaş yetkinjek internet ulgamynda opozisiýon toparlaryň çykyşlaryna matematik dakma ady bilen gatnaşyp yüzünü açar ve özünün dolu adını aýtýar. Şeýlelikde öz ady bilen açaçan Türkmenistan'da yüze çıkan problemalar ve olaryň dönemeginiň sebäpleri hakda pikirini aýdýar. Muňa garamazdan yanvar aýynda Azat Türkmen YouTube kanalynda yazılan tesvir esasında dakma at ulanyan bolsa da Türkmen hakimiyetlerine Merdan İlyasowyň şahsiýetini anaklamak başartdy. Azat Türkmen YouTube kanalynda yazılan tesviriň esasy temasy Türkmenistanyň prezidentiniň iş sapary bilen Türkiye döwletine gelmegi hakyndadyr. Netijede fevral aýynyň başlarında onun ejesini we kakasyny tapyp olaryň öýüne gatnak başladylar. Merdanyň kakasyndan oğlunyň dymmagyny talap edýärler. Diňe çağılary bilen gürleşmek üçin jaň edýän, aýrylşan ýagny nikasy bozulanlygyna seyretmezden öňkü aýalyny hem soraga çekýärler. Türkmenistan'da yerli hakimiyetler tarafından onun yakınlarına basış edýändir hakynda insan hakları barada Türkmen Helsinki gaznasyna Türkiye devletinde ýaşap internet diskussiýalary işçen gatnaşýan Zenan migrant habar berdi. Howpsuzlyk şertleri sebäpli özünün gizli galmagyny bizden haýyş etdi. Bugünler yakınlarına basış edilýändigi sebäpli olaryň howpsuzlygyny alady edýändigini bize ma'lum etdi. İnsan hakları barada Türkmen Helsinki gaznasy bu işi üns merkezinde tutar. Bu aktivistlerin ikisinde hem özbaşdak internet kanalları yok. Olar dürli internet platformalarda vatandaşlarımızın problemalary ve olaryň çözgüdi hakda pikir alışýarlar. Germaniya döwletinde ýaşaýan Okan ugru boýunça jurist 33 ýaşly Alisher Zaynulin bize şeýle habar berýär. İnternet ulgamynda özümiň YouTube ve TikTok kanallarymı Aliço ady bilen açyp şahsy pikirimi açaçan aýdanym üçin Türkmen hakimiyetleri hosarlaryma basış edip başlanany sentýabr aýynda bildim. 2022-nji ýylyň 8-nji sentýabrynda 38 ýaşly erkek doganym Renat Zaynulin'i etrafımızın polisiýa bölümüne soraga çağırýarlar. Sorag edýän polisiýa işgäri özüniň adyny we wezipesini tanatmaýar. Polisiýa bölümünde soragyň dowamında maňa doganym jaň etdi we häzirki wagtda polisiýa bölümünde bolup ona internet çykyşlarymy görkezendiklerini aýtdy. Ol maňa käýemene başlady. Hamana men ugursuz we howply adamlara goşulanmyşym. Men sebäpli ýakynlarymyzyň kösenýändigini aýdyp bu işlerden yüz öwürmegimi şeýle hem rejimi tankit etmezligimi talap etdi. Yoksa da bize basışlar devam edip, hatta seni de Interpol'un üstü bilen ele salıp bilerler, deyip Türkmen blogeri bize gurrun verdi. Ağama menin Türkmenistan'ın türmelerinde tutsaklar saklaş şertleri hakta aydan videomu görkezen bolmakları ehtimal.
Şol telefon görleşikten soň Renat Zaynolyny 20 gün tutsak edýärler. Alişer agasy Renat bilen habarlaşyp bilmeýär. Sebäbi agasy Alişeriň nomerini gara sanawy, ýagny çorny spisiga goşýar. Biraz wagtdan soň Alişer agasy Renatyň ýagdaýyny bilmek üçin onuň bilen bile işleýän kärdeşlerine jaň edýär. Kärdeşiniň aýtmagyna görä Renat işden boşadylan. Boşadylmagynyň sebäbi 20 gün işe gelmezligi bolup durýar. Häzirki wagtda nerede we ýagdaýy nähilkä diýip türkmen blogeri alada galýar. Şeýle hem Alişer Zaynolynyň Kerki şäherinde ýaşaýan tanysy 32 ýaşly Zenan maşgaly Malika Aşirova hem türkmen häkimetleri tarapyndan izarlanmalara sezewar bolýar. 28 awgustda Malika polisiýa işgärleri tarapyndan saklanylýar. Kerki etrawynyň polisiýa merkezinde Malikadan köne tanysy bolan Alişer Zaynolyn bilen ara gatnaşygynyň barlygyny ýa-da ýoklugyny we häzirki wagtda Alişeriň näme işler bilen meşgullanýandygyny bilmäne çalışýarlar. Malika Aşirova hem öz gezeginde bir aýam durmuşa çykandygyny we Alişerden hiç hili habarynyň ýokdugyny aýdýar. Ondan sonra 27 awgust günü Warşawada Alişeriň gatnaşmagynda geçirilen piketiň videosunu görkezýärler. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň iksany işgäri Alişer Zaynolynyň 60 ýaşly ejesiniň öýüne barýarlar. Olar Alişeriň haçan gidip häzirki wagtda näme edýändigini, maşgala ýagdaýyny gyzyklanýarlar. 2022 ýylyň ýazynda hökümet başyna geçen Serdar Berdimuhammedow konstitusiýanyň garanti hökmünde halkyň hukugyny goramagyň ýerine aktivistleriň maşgalalarına basyş etmek işlerini barka ýaýbanlaşdyrýar. Ýurdun içinde internet hökümetiň berk gözekçiliginde saklanýar. Şol sebäpli hatta dakma at bilen tesvir ýazylsa da özüňe we ýakynlaryňa hökümet tarapyndan basyş başlanýar.